Turkmenistan'ın dürlü regionlarına yaşayışça müdürlüklerinin işgərləri xocalıkları aylanıp yaşayıcılardan maske qeymək, öydə qalmaq və sosial aralığı saklamak var adı mezburu dil hatalıyar. Bu var adı Turkmen Nokot News 17. Augusta xabar verdi. Xata qol çəkmək gülən yaşayıcılar öyədlərinin ediliyən talapları berca etməgi. Şoltanlı adıq xaritlarını və derman feriştələrini satın almaktan daşqarı fevəbbər boyunca daşarı çıqmazlığı boğuşlanyar. Dil xatın nusqo qasindan melim molchini vura yaşayıcılardan edilyan bu talaplar, dünyada yuza chikan yeti oykin soguqlama keselini dörödücü yokoncun yayramani garcha alnip barlayan qayra qoyilmosuz charilari bercai etmek hemdi. Xova shertlarnin adam bedenini yetiriyan on oysuz tasirinin onun almak bilen bağli, wilayet hakiminin chikaran bir buyurugunu bercai etmek maksadi bilen edilyar. Dilhat karana virus sözünü aglamayar, arsheylida onnu edilyan talaplar karana virus kesilinin yayramani xayarlatna uchi, gün en çeme yurdunda girdilen karantin düzgünlerini qabat geliyar. Bu aralıkta 17. Augusta Azadlık Radyosu'nun xabarçısı Marı Şehirini hakimiyetlerin yaşayıcılardan maska rejimine uymogu berk talap ediyenliğini xabar verdi. Onun sözlerine göre şehirde bir avtobus aylanıp maska ve emek berca etmeyen piyadaları, çağaları, sürücüleri, hatta olur ulogları, ulogları, otron hem ulogları, Yığınayar. Yol polisiyeti maskası sürücülürün sürücülük şahadet namalarını alıp olurdun. axşam taqat altıda polisiyanın yol gödü üçülü barmağı talap ediyar. Haçanlı menin bir tanşım akşam taqat altıda polisiyanın yol gödü üçülü baranını Ol yerde öge ýaly üçüp töwrek adamyň onu görýär. Ýol polisiyasi olor bilen maska düzgünniň bozulmagy barada gürrüňdeşlik döşlük islap tur diýip habar çaýtdy. Onuň sözlerine görä, soňra polisiýanyň ýol gödäwçiligi urulunyň bir işgary adamlary olaryň maska geýmeýänlikleri üçin jerimi ýazmagy gorkulmanyň ýokdugy sebäpli sürüjüleriň käbirini apteşke ýok, käbirini «Yangin söndirci yok» diyen bakanalar bilen jirime yaziyar. Yone yani, sürücilarin arasini 20 turug adim özlarina xaisi düzguni bozan bols olur, shonun esasini, yagini mask giyimek düzgunin esasini jirime yazilmagini talap ediyar. Songri shol 20 turug adim wilayet prokuraturosin akidildi. Olor songri yine palisyanin yolu ozavchili gullugna getirildi. Songri himmesine mask giyimeklik barada duydurus verib sürüciliq shakadit namalarini qaytarib berdilar. we olary goýberdiler diýip habar çaýtdy. Galanlaryna bolsa olaryň bozmadyk düzgünleri boýunça jerime ýazdylar diýip ol sözüne goşdy. Mundan ozal 12-nji awgustda Azadlyk radiosynyň habarçysy Bayram Aldy ...yol polisiýasynyň we döwlet salygy tutgullugynyň işgärleriniň maskagy ýmedik sürüjileri protokol doldurup 60 manat meşberini Olara Jerry Metalyanowny habar berdi. Türkmenistanyň saglyk goraýyşy we derman tenagaty ministrligi 12-nji we 13-nji ýylda ýygyny 2 gezek maglumat ýaýradyp ýylaty. Tozon tezäpli maska giymegi maslahat berdi. Onuň ýerini ýetirilişine ýurdun kanun goraýjy edaralary we harbylar gözegçilik etdi. Galiwertede ýurdun 6 asyr ýüjükli aragatnaşyk kampaniýasy aýdynyň 2 ýedek öz abonentlerini maska giymegi we sosial aralygy saklamagy maslahat berip SMS gurutdy. Içeri işler ministerliginiň işgärleri ýurtda maska talabynyň güýjümegini berdi. Onu bir cay etmeyen adamları 60 manat meçbörünü ciri metal Bulor Bulur var da da attık radyosunun havarçıları ilgiderli havar verip geliyer. 12. Augusta da attık radyosunu gelip kovuşan videoda bir avtobus trolosunu çalım ediyen yerde iki polisi işgarinin mask rejimini ediyen göze uçlu gor közül yer. 18. Augusta havarçimiz Mari şeherini dövlet dukanlarının önünü dörüyen çörek nobotlarini mask gimekimde sosyal aralini saklamak tüzgünlarini Polisi işkarör nun göle çge diün verdi. Marvel aýatynda her ýyl bolşýaly ýene döwlet edary kärhanalarynyň işgärleri paýta ýygymyna gatnaşdyrylyp başlandy. Büdjet işgärleri bu çäre üçin pul bermäge de mejbur edilýär deyip, Adatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji awgustda mardan habar berdi. Aýyň 17-sine paýta ýygymy doly başlandy. Owa hojalyk edaralary bu işe 10-njy awgustda başlapdy. Hasahanalardan, welaýatyň çapxanasyndan we beýleki döwlet edaralarynyň şeýle-de kommunal edaralardan günde bäş adam palta yuwmna gitmeli edildi diip gizlinlik şertinde söhbetde şolan habarçı Agdalyan edaralarda işleyen büdjet işgärlerine salgylanyp gurrun berdi. Bellap geçdik Türkmenistan şol sanda Marvelaýaty palta yuwmna resmi derejede entek girişmedi. İşgärlerin sözüne görä edara kärhanalaryň ýol başçylary işgärlerin öýdi palta yuwmna gitmese onda olaryň özlerine derek adam uğratmalydyklaryny hem duýdurypdyrlar. Her adam öz gede ýetende özüne derek adam i vermaq için her gününe 20 manat pul bermeli Şol bir vakti ishgar ön kisi yali gelip öz ishini berca etmeli. Eger yatimlik palta gidilse, onda ishgar direğine gidiyan adam için adının 30 manat tölemeli. Yigma qatnaşmaktan ya da pul tölemekten yüzeuren ishgarları adı çoğalış yali ishindan kovulma kovpa avanyar deyip habarça aytti. Onun sözüne ura edari kerhanaların yolbaşçıları şunlar ishgarların palta yığımına dine günün gitmeldigini. Yönü vakt gelende çöllük yerlere 15 hunluk yatımlayın iyi verilecek hem duydurupdırlar. Adatlık radyosunun bu maglumat boyunca Mari Velayet hakimliğinden şeyle de adı ağzalan edaralardan resmi komentari alma üçün eden sinanşı netice bermedi. Bu aralıkta adatlığın habarçısı büccet işerleri palta yığımına iyi verilip başlanan bolsa şunlar meydanlarda yetiş oturan paltanın cuda ağzalığına idiyar. Palta meydanlarının köpüsü su yetmezçilik sebeple guğuran kevr meydanlarda palta go Ou Palta mendere, pahta gidiyan adamlar yigar yalı pahtanın kendi eldeğine aydıp, köp vaktini meydanda oturup kaydiyandıklarına aydiyarlar deyip, habarçı bellede. Yatlasak, iyon ayının sonku 10 günlüğünde yurdun kevir belayetlerinde ovoçı eken kereneçilerin ençemesi eyyem hasılın yarısını yitirendiklerini gurrun beriptiler. Ahalın tas ehli etrafında martın ortalarında ekilen govoçaların tosun veş götörümne hem su berilmeyer. Dayhanlar eyy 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 ýerini ýitirendiklerini aýdýarlar diýip, ahalda habarçymyz 24-nji iýunda habar beripdi. Garaşsyzlyk ýyllarynda türkmen sanda hasylyny esasan edara kärhanalaryň iş ve we eskerleri mejburi çekmek kada öwrülene meňde ýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary käbir ýyllarda bu mecuri işe çağalaryň hem çekilendigini habar berdiler. <Sessizlik> Türkmen häkimetleri ýurtdaky ýiti ykdysady we ady krizisiniň şeýlede mal ýetmezçiliginiň arasynda bütçet işgärlerini nowatda kyzyk, maşgaly bütçetini mazaly agrym talyan çykdyjylara goýup, ýurdun öz içinde öndürilendigi aýdylan smart, ýagny akylly telewizorlary satyn almagy mejbur edýärler. Farapda döwlet idara kärhanalarynyň işgärlerine yerli smart telewizorlary satyn almalydyklary barada görkezme berildi. Ekranynyň ölçüsi 32 düýüm bolan tolkun bu telewizorlaryň her şeýerinin bahasy 2400 manat diýip lewaply habarçylarymyzyň biri ananimik şertinde 18-nji awgustda maglumat berdi. Habarçynyň sözlerine görä yerli ýol wasylar munyň üçin her aý bütjet işgärlerinden zähme taklarynyndan 500 manat möçberinde pulun tutulup galynjakdygyny duýdurup durlar. Şol bir wagtda telewizorlaryň diňe geljek ýylyň 21-nji ýanwarda gowşurulýacakdygy aýdylypdyr. Habarçymyz adamlaryň bu talaplara işlerini, okuwlaryny ýitirmezlik üçin boyun boýlandyklaryny belledi. Ol yurdun beyliki künçüklerindeki idari kerhanaların işgarlarına hem bu televizörleri tatın almak varada gürküzme berlendigine aitdi. Bu idarların maglumat verin işçilerin anıq adları azatik radyosunda bolsa da hupsuzluk aladaları cahdinden oları əsgar etmekten saklanyarız. Türkmenistan'ın deyişli hakimliklerinden ve ministerliklerinden bu novot takimizvuru çıktıcılar varada komentari almak başartmadi. ýa Türkmenistan geçen ýylyň aýagynda smart telewizorlaryň önümçiligini ýola goýmagy gözünde tutýandygyny mealim edipdi. 13-nji dekabryde Ministrler Kabinetiniň now tapyk Türkmen Senagat Agentliginiň bilelikde akkerhanasy aýdyn gijeller goýuluk çygnymyt tarapyndan ekranynyň ulçuglary 32 düym, 42 düym we 55 düym bolan smart telewizorlary öndürmek planlanyşdyrylandygy aýdylypdy. Resmi maglumatda telewizorlary öndürjek hunärmenleriň daşary ýurtlarda oku dolandyrylandyg emma ol ýurtlaryň adlary aýdyňlaşdyrylmady. Şeýle-de bu telewizorlaryň tehniki iňtibarlylygy barada da ýagdaýlykça maglumat ýok. Bu aýrlykda azatlygyň habarçysy bilen söhbetde bolan hünärmenler smart telewizorlaryň aglaby funksiýalarynyň onlaýn ýagdaýda amal edilýändigi üçin ýurtdaky internet üçinçiliginiň gözgüýni şertleri nazarda tutulsa, yerli ýaşajylaryň bu telewizorlaryň mümkinçiliklerinden dowul peýdalanyp bilmejekdiklerini bellediler. Türkmen häkimetleriniň smart telewizorlar satyn almak baradaky talaplary ýurt raýatlarynyň gerdinine ýüklenýän mezburi çykdajylaryň diňe soňkusudyr. Türkmenistanda döwlet tarapyndan gurulýan köp sanly dawaralar, çäherler bilen baglanykda bütjet işgärleri, studentler, täze esik velosiped ýa başga zatlary öz hasaplaryna satyn almaga mejbur edilýär. Mundan başga da ýurtdaky durly bähleşikleriň ýeňijileriniň sol sanda 2-nji jahan döwründe tiýildi zähmet çekin veteranlaryň özlerini berilen bayraklaryň bahalaryny öz jüwlerinden tölemeli bolýandyklary barada hem maglumatlar gowşýar.